نهم از قطع و برید مطالب کتب اسلامی قطع و برید در مورد وحدت الوجود و تراویح 20 رکعتی و شخصیت ابن عربی رحمه الله در عالم جهان اسلام. Ýene bir hadisiň hakynda kän gürrüň edilýär. Salat tesbihiň hakynda ki Fezail Amalda gelipdir. Inäki Ymam Tirmizi, Suneni Tirmizini ýazypdyr. Şeýle bir muhakkyk, ummatyň içinde ol ir wagtda geçen adamlar bular. Meni seniň ýok wagtyňda gelip bäri bize maňa saňa hadys ýazypdyrlar. Düzüpdirler, kitap etipdirler. Näme diýýär? Kalet Tirmizi, Kad ra'a Ibnul Mubarek we gaýruhu salatet tesbih we zekaru el fadle fi we kalel Beýhaki, kale kâne Abdullah ibn Mubarek yusalliha yusalliha we tedawulu es-salihun we fi zalike taqwiyetun lil hadisil merfu. Ýaňky namaz salat tesbih bu bir sabyt zat bu diýýär. Bu şu bir bir küllem bir bir gaýry kabul kabul edipdi bar ahim ummatyň içinde başga formuny jel bermeklik musulman dogan. Şu tamam ummat islam geçen muhaddislere şu bir ulakan bir hyýanatçy. We de nihaýatan eger muhaddisler şuň hakynda başga kim men edende babat eken men şu açyn göremok. Nihaýatan iki weçäni aýtmalylar we de falany ýa dogry däl diýipdir. Dogry diýenlede ba. Her kim öz etjek işini özi bilsin-da. Eýni Ibn Arabyň hakynda-da. Ibn Araby rahmetullahi aleýh hakynda şo Hudaýyň bendesine weli diýen-de bar, äjip bir ynsan, kafir diýen-de bar, nauzubilla. Ho gelipdir biziň Hanefi mezhep ulamalarymyz, ulamaýy Dýubend, Ähli sünnet wel jemaat, Hanefi, şo Hudaýyň bendesiniň hakynda, inälekem men öz kitabymda şo bir sepde ýarym meni şoň hakynda haşiýe edip çykardym, Reddül Muhtardan getirdim, Allama Şami ýalak, Allama Sobki ýalak, şoňa şo ulakan-ulakan biziň ulamalarymyz Şuňa mensup kepler şuň öz kefi dä, şuňa ýehud şuňa oklapdyr. Ýehudyň ýazan zady şi. Özüniň ýazan zady dä. Nagadar keplerde ba, zahyr halafy şer ýalak, jaýy täwil ba, biz şuny weli tanyýas diýipdir. We nagadar adamlarda şoň zahyr barahym şoňa mensup bolan zatlary, şony kabul edipdir, şoňa nauzubilla kafir diýipdirler. Hop, sen agaý molla Esedulla Ekberi, sen indi gelýäň şu bäsi orta oklaýaň, musulman dogan. Sen gel şuň iki tarapyny aýtda we de şul adamyň hakynda şeý diýýärler-ha. Öwýärler-de bar, öwmeýärler-de bar. Onsoň o taýdan näme etmeli? We de şuň aýdýan keminiň hakynda şundan biraz nagyl etjek bolsaňyz, garaz barahy Ibn Arabiden Allaň göterden barahy ýazybermäň, habardar bolaýyn şuň hakynda diýip aýtmaly. Ýa bolsaň barahy Wahdetul Wujudyň hakynda Gelýärsiň barahyň bir meseläň bir tarapyny tutup, o bir tarapyny aýtmany, sen tamam ulamaý ähl-sünnet wel-jemaat, henefi mezhep, Mowlana Ilyas rahmetullahi aleýhi, Mowlana Reşid Emini Gonguhi, şu bir Mowlana Kasym Nanutewi, külli Dýubendi zir sual salmak. Gelip-de barahym Zahedanyň Nedaýy Yslamynyň hakyndan bir metlemi Şymaly Çeleşdinden getirip-de, Halyka Hudaýyň bendeleri Şymaly Çelýekde, şu Wehdetül-Wujutda tefekkür sehi şeýle bolýar diýip ýazypdyrlar, ony aýtmany, bir gapdalyny aýtmaklyk, musulman dogan, Men seň hakyňda şeýle pikir etýän ki, jan Allah, şy bir musulmanyň etjek işi däl şy. Wagty bir mekdepde iki bir bir zadyň hakynda, bir adamyň hakynda, bir mekdebiň hakynda, bir şahsyýetiň hakynda, bir mowzugyň hakynda iki däne metlep bar, iki däne räý bar, iki däne nezer bar. Gelip sen şyň bir gapdalyny aýdyp, o küllen jamada şulary tekfir etmeklik, he, şy bir musulmanyň etjek işi däl jan dogan. Ondan soňra beter men geň galyp, şu wagta çenli maňa gabyl hezim däl. Gelip-de baram tarawa 20 rekaty Reddül Muhtardan, Merkatdan, tamam Hanefi mezhebiň kitaplaryny gata borid edip, jan Allam eý, musulmanyň etjek işi däl şi. Allama Şami getirýär 20 rekat diýýär, hemme sünneti muakkede, heleýe, erkege, falan, falan. Ebu Ýusuf rahmetullah Ymam Azamdan sorady, ejma bolanlygyny nakl etdi ýa şu falan boldy. Hemmesini getirýär. Ýöne Allama Şami diýipdir, wele diýipdir, Ibn Humam şeý diýip aýtýar, 8 rekat diýip aýtýar. On iki rekat sünnet mustahap diýip aýtýar. Wa kad zekertu jawabahu fima allaktu aleý. Men şoň jogabyny palan ýerde berendirin ha diýýär. Siz şoňa bir wagtda allanamaň ha. Muny gelip öwün-ardan kesip, hatda şoň jogabyny berdim diýen ýerinde kesip, gelip şuny inänekem Allama Şami şeý diýýär. Aga ýol sen 60 tarap 70 tarap sen şu öz kitabyňda şony delil getiripdirsiň. Bu-da şeý diýip aýtýar. Men şu wagta çenli özüm hezm edebilemok. Şu bir musulmanyň etjek işi jan dost. Bir Hudaýdan gorkmaýandan gork diýipdir. Şu Hudaýdan gorkmasyzlygyň alamaty şeý. Tik gelip, ýa Huda başga bir aýat diýeli, başga bir Reddül Muhtar siziň ýanyňyzda bolsa Allaň gerek, biziň Reddül Muhtarymyz ýalňyş däldir. Merkatdan gelen delil getiripdir seni Molla Esedulla Ekberi. Getiripdir du welakin ejma'us sahabetu ala enne terawih 20 reke. Terawih 20 rekat diýipdir. Sen indi gelip başga bir seň ýanyňda merkat bar bolsa, ki bu biziň merkatymyz henefiler seň aýtşyňa görä degişdiren bolsa, gatymgaram eden bolsa, getir musulman dogan şu tarawany şu gyzgyn aşula-da gyzgyn nany. Şu arada gelmeke aradan gaýgysyn indi. Hop-sop bolýar bir 20 rekat baran şu gyzgyn metjitde okymaklygyň. Diýip agan, başga bir Mirkat bar bolsa, başga bir Reddül Muhtar bar bolsa, başga bir Henefi mezhebiň kitabyndan bagan delil bar bolsa, getirip bize kökez aga siziň Reddül Muhtaryň deri degmeýär, muny siz degişdirip dursuňyz diýip bize musulman dogan.